Assalamu alaikum hormatly ilişler. Şuun 2026 yılının 14 yanvarı heplerinin 3. günü hoş geldiniz Demokratik Türkmenistan Demokratik Platformunun kanallarına. Hormatly ilişler şuun bizim temamız 16 yanvarda yürüyüş bolya, yani protest bolya. Şu protesta koşulun deyip biz halka yüzlenecek bolya. Ve şu vakitte biz yani privatinin organlar yani adam hukuklarını koruyan kurumlar kanunçuluk koruyan kurumlara yüzlenişler ve ilmi Ministerstvo obrazovanja yani mektepler, institutlar, studentler, muallimler, professorlar yaşıyorlar biz yüzlenişler. Bizim şu efirde Muhammed Duyacaktaş'a demokratik güçlerin konstitusiyon sanatının yol açtı. Muhammed abi hoş geldiniz. Selamun aleyküm. Selam vatandaşlar. Muhammed abi biz efire başlamaka men bir video koyayım. O zaman biz gurumu devam etsek ne olur yani? Bu. Yine hormatly ilişler şuraya TikTok'ta video aldım. TikTok'tan müsvedetlerden sizden görüyorsunuz özümüzüm. Müsvedem şu an. Ya burun. Şehir hakimliğine bir yıl ver katnak gelen hiç dirpleme kabul etmedi. Kabul ettiren oklar ertirgel birun velip ne? Bolonok yok dip uğratyalar. Ya ayramçılık ya o estin bu şehir hakimliğine bir yıl ver katnak gelen hiç dirpleme kabul etmedi. Kabul ettiren oklar ertirgel birun velip ne? Bolonok yok dip uğratyalar. Ya ayramçılık ya o estin bu estin ne geliyek bolonok sen o dinlen oklarım canat vaytar tiyarat canat ve maytan oklar özümü canat yazam ol canlı amalan oklar ne şunum oturduk günür tanı sen oturduk elim çağır yolla yatıp ne zit bir ağına yatıp yanay ne ah bütün kadiyat bir kabul ettim boran yanında 3-4 adamdan artık kabul edebilir atmasın inna tay otururum tonun ne yere yıllar otururum ama nira var mı kime yuttur bir de akıl hayra Gelmeli, geçmeli, vurrundan iyi de gelen ödlere ben ha tanı ders sağlar, teyitler hiç öyle dağım sağlarım yok. Barıp sonra verden ay hakmagan yanda yok son yanak elle ve kabul edilmenak idayen de 3-4 adamdan artık kabul edilsek yok. Çünkü dedim o sorunu da gelen aktiyalar. Ha hep de geliyor tavat tutuyat yine iyiydim da gaytaryalar bu namine oluyor o sorunu hakim kabul edilmeler. Hayatları sorunlar boyunca kanakatlandırıp meselesini çözmeyen orada yukarı organın hayatına yutmalarını, nira varmalarını meselenden kimin çözeyenliğine bir de akıl yetirebilir. Yazmaçada yuttuk. Kredidine pul alın, banktan diye. Banktan ara, kardına pul alın. Yazmaçada. Yok. Veremem. 20 milyon baktım sana. Pul verilen okundan. Ona mal alıp bolonu. İşlemeden o da bolonu. Bir yerde işlemeden. Eştiliğe mi kaytalap buldun? Yok. Sağamın onu kınsak ne isteyecek? Taşlaştık gidip bolonu. Ne taşlattıktan ağzın o düşüp rakıydım o dallı yedim dedim. Ne gördük onu şeyde. Kırdendim kokçasına da tarzattım. Ondan cevap yok. Hiçsinden netice göremiyorum. Nimet verdim, kömek ettim.
gayrat etip şäher häkimligine bir ýyllar gatnap gelýän hiç girip bilemok. Ine Muhammed ağa, yankı şol aýdyşy şulay alyň. Häkimiň ýanyna barýan, on wagty ýok, hal ýok. Häkimler öýler şol ýaly maşala tapsa baryp kömek etmeli. Täze häkimler, ýagny prezidentiň yerlerdäki wekilleri. Sen prezidente baran ýalylar. Şoly etmeli. Şonuň birinji borjy. Halka kömek etmeli. Şol ýaly kyn maşalalarda, ýani kyn ýagdaýlarda maddi kömek ýa-da sosial kömek ýa-da administrativ kömek etmeli adamlar wagtym ýok, onym ýok. Näme işleýän sen? Wagtyň bolsa, kime kömek edýän, kimiň problemany çözdüň? Bular bir ýerde pul gazanmaly bolsa ylgap, ýani şu ýerden ziýat kalyp gitip ýörler. Ine şoň üçin men aýdýan, Türkmenistan hökümeti ýok. Ol ikisany atalogul gyz olar diňe öz bähwidi bilen näme etseňiz ine halkyňyz talan edin öldürün işim ýok. Häkimler de beýlekade. Bize pul getirin, biz TV gaýtlar biz alýas diýip oturýarlar. Ne şoňa näme komentar edecek? Muhammed ağa, başgaça düşünüp bolanokda şoňa. Sizin gelenok Muhammed ağa? Murada ştada bir esasy bir zat bar. Hukumetin durolluğu iminne şunyanak problema halkta bar. Şolu pul tölemeli, pul tölemese bir devletin özü yıkılıyor. Sebebi eğer şun arda yadanın problemasını çözecek olsa, onu hükümetin içindeki işleyenle pul kazanıp bilmeye. Pul kazanmasa da şu tadı oturup bilmeyenle, onlara aylık töleğine cay alıp, cayın ipotekasını tölesin, çağalarını eklesin. Onlara töleyen aylık bir gün yiyeceğine de yetmeye. Şol için bula hiç vakt sen ardan bana yazdın men sen meselen çözecek deyip ola sana hiç meselen çözebilmesele çözmeyen. Ta sen pul veriyence. Şol için olan çöreğişin yanak adamlardan. Pul vermese arda beter edilmeye. Şol için bildirek kururum. Şu sebepten biz proteste katnaşmalı. Hatta oya diyen ine Suriyali ayarlar yüzlenyen Suriyali yaşlıları ya da Suriyali bizim vatandaşımıza yüzlenyen egerde meseleniz çözmese biz ine 16. yanvarda üyüşüp hem Mehmet 13.30'da Milçi'nin yankı Cuma namazı utoriyarı ine şondan başlap gün köşke gitmeli prezidente toğra vermeli. Sen häkimiň zat çözen ol, prokuraturanın ılgap barsan seni basýarlar, başka administratif organların işleyen döwlet yıkıldı. Sen cevap ver. Konstitusiýaň garanti sen cevap ver deyip biz hemmemiz üýüşüp barmaly. Men hemmeler üýlenýär. Jaňyz yıkılan bolsa, bir garnaşyňyz bir kanun basılan bolsa, adalatlyk alyp bilmeýän ýerleriniz bolsa bir ýerde, şo ýere barmaly. Şo ýerde size devlete halk hareketi, demokratik pozisiýa, şo ýerde prezidente toğra beripdi, egerde çözmede biz olary aýryp, ýagny olary konstitusiýaň esasynda tutsak edip, biz sizin meselenizi çözeriz. Hökümet uğratda. Şonuň üçin biz size ýüzlenýär, şol çağırşa gatnaşyň. Kiçi uly, ýaş oğlan, ýa-ni neme ýaşyna ýetmez, tapagy ýok, hemmemiz barmaly. Enatalaryny alyp baraýmaly şo ýere. Hemmemiz barmaly. Bir şu elek Türkmeniň kimdigini görkezmeli şular. Şol çögürük maşgala biz görkezmeli. Yıktılar bular, ýöne. Döwletem yıktılar, halkam yıktılar. Hiç arada ünsemeren oklu, ählerin okluram. Gaýtyp häzir informasiýaly hemmer bekläp, ýani daňyp öýme aýlanýarlar. Aktivist adamlary öýler var, neme goýýarlar, post goýýarlar, öýlerine barıp. Şonu ellemelärli. Şonu hiç ýere çykmanlarly. Şol ýal gorkýar. Oraya gorkýan bolsa gitdi diýmek seni halkdan okýan, diýmek halk seni doğrudan taýlan ok, hata eden ok. Diňe şuňa polis bilen ýa-ni emhemen esasyny taklap durşular. Şolar bolmasa, ýa şolar aç haýragy içede ýykylýar şolar gaçyk diýär. Onun prezident nomy. Sen kimin milli lider olur ýaly? Ine problema. Bir problemany alyp şeýle alyp çöp gördüňmi? Elbetde çöp görmek. Ne prezident bol, ne ýa-ni atasy bolup, ne gyzy bolup, beýza çağır kömek edýän diýip kinojuk edýär, bütün dünýä kömek edýär reklam üçin. Enele aýal otyr. Ýa-ni çağır aýal otyr. Bir ene. Şoň problema çözüldümi? TikTok'da näçe wagtdan bäri şu video. Ýok. Häzir näme problem çözülür? Meňetler baryp şoň problema çözülür.
Yani yığınarlar, vururlar, tövbeler. Onun yaşlı tamam. Türkmenistan'ın ministerler kabineti Muhammed Ağa, inni kuyudan okuyun mu? Mehmet hakkımı talep etmeden 8 çağırlara neme mümkünçülük dörediyen olsa Yine ikinci video seyredin. Yine şurada bu bir komentarım yaptır. Yukarıda Aşgabat'ın yaşayışı, aşağıda da Kalkın'ın yaşayışı. Her yurtlarda bu çoktu diye kalk. Yine Atudat bana aşağını bulup geçen de attı. Kepçekke. Esası milledim yankı daşırdı gibi bir şey. Yine video seyredelim Muhammed Ağa, bizim temamına değişli. Yine şöyle, ünitörün, ben okap verin şunu. Mehriman Türkmen halkımız, görün çağları her mi? Çağlarını Türkmenistan'daki yukarı okul caylarına iyi vermeyen daşı yurtta okudunlar. Çıktıcıları şundan 4 etse köp etiyerler. Bolmasa o 700 manat talip pulların yarışına remont. Abuna yadıklık mahtumulu yaşlar parça ve başka tölök pullarını alya. İrden 4'ten sonra çeyre entedip düzgünü harbi kullukdaki düzgünler taliplere hapa söyleyip kimtedip bilim oku yok dine konspekt yazıp geçerler. Ondan sonra Medeniyet İnstitut ve Minister Atagerli Sapar Muradov Lukmançılık Üniversitesi rektörü Nur Gözel Murat Nazarova взятка, korrupsiya anır başın çıktınız. Utonumu inni stolun süpüdüp hatta odunay kafe şuraya burada da diyebilirim. Düşünemek. Umuman yine bu geçen dağıtlar yani mekteplerde, institutlarda çerden çere bunu katta diyorlar, çerden çere bunu deme diyorlar. Ne? Yine Muhammed Ağa şuraya adayı yani çerden çere katta diyorlar. Bunun bir 700 manını taliplere, institut okuyan taliplere o yani her kili kurumlara, her kili gazet jurnallara, remonda, pul alyalarda qaytip ten bergen bolýan. Yine Türkmenistan. Şoň üçin daşyrda gidip okan dip maslahat berilýär. Türkmenistan'da bilim yok. Türkmenistan'ın institutunu tutarsan sen yukarı bilimini çäreçi bolýan. Sen diplomun çäreçi. Sen çäreğe atlamakta en bir tayarlanan yukarı derecede adam bolýan. Sen öz hünerin boýunça ya da diplomun boýunça ulu hüner bolup bilemok sebäbi. Hani gatnak gör 4'ten soň 4'ten çäre. Soň gelýän on kelläňe näme okuw ýermi? Yok, ya da 4'ten mer ayakta. Din almaly, açyk özüň elmeli, otaň okuwat bolýar. Ine muňa näme diýjek Muhammed Ağa? Ve kıyınan tamam şunda şu Kurbanulu Berdi Muhammedov şu bütün birinciden medisine sisteman dargadan, sonra okul sisteman dargadan şu Karamzade Berdi Muhammedov. Bel kaslayın etti ödem dine şu tak bariyarları dine öz hizmetini öwürmek üçin etti. Türkmenistan'na yukarı okul jaylaryna absolutny okuw ýok. Otada diýken haramlyk. Hemme mugollamla dine pul alıp zat ýötü goýarlar. Gyýzlaram zorlaýarlar. Gyýzlary eger tenni bermesele, şolara hiç zat ýöt goýana. Şol üçin bizim imamlarymyz, mollalar, eje kakala, eger çağalarynyň arasynda bolmagyny, gyýzlarynyň arasynda bolmagyny isleýän bolsalar, Türkmenistanyň ýokary okuw jaýlaryna absolutny gyýzlaryny uğratmalylar.
ok çağalaryny şu tap uğratmaly. Mollala çıkış edip aytmaly. Eger dine ananyan bolsalar, imanlı bolsa birinci aytmalylar da şu. Şuna bes edin diýmeli. O halka yüzlenmek gerekke. Şu taýyn aras edip bolsa, sen müňlerse Türkmenistanyny gyýylan arastalygyny saklaýbilýär. Bir tofor haramlyň öwüne geçibilýär. Bir tofor gaýty hem muny öwjek bolýarlar prezidenti, odan ejide ganimli odan halka öwýärler. Eýle bol, beýle bol, kelläň ýalamaç bolmasyn falan etmeňdi. Şol üçin eger siz yürekden Hudaýy ananýan bolsaňyz, dine Hudaýdan gorkýan bolsaňyz, eger imanly bolsaňyz, şu studentler siz halat etmeli bolýar. Siz mescitlerde 5-nji gün siz birinji bolup öňden gitmeli. Barmaly, prezidenti aýtmaly. Ey prezident gel, bizim ýurdumyz şeýle. Bizim halkymyz şunu talep etýär. Bizim ýurdumyzyň eje kakalar daşar ýurtda közenýär. Bizim çağalarymyz berde haramlyga baş goşýar diýmeli. Bizim halkymyz ekläp bilenak, iýjek dady ýok. Eger iýjek dady adyň yetmese, odan ogurlyk etmeli, dürli haram ýolla bilen pul gazanmaly bolýar. Şunu bir gel düzeldeýin diýip mollaryň birinji etmeli dady şol. Halk aç bolsa, ol dindar bolmaýar. Halkyň birinciden garny dok etmeli ta. Ondan dine baş goşup haramlyga baş goşmasyn. Her bir ahunam, her bir molla da şonu aýtmasa, ol anamsız, imansız, hiç zada anamya haramzada molla şolu. Dürlü bahaneler bilen abisniyene verecek bolýarlar. Biz prezidenti nemede efirde aýtmak gerekkä aýtmaly. Haýdy bir molla gelip Gurbanuly Berdi Muhammed'e aýdyp bildi. Bu aýdybam şu meseleni çözüp bildi. Bir ýerini aýtsyn. Onda näme üçin? Şu wagtdan İranna buluşlanky Abdulaziz Mevlevi gelip her 5-nji gün ýurdun içindäki problemalary ýurdun ýokarky syýasy adamlaryna ýetişdirýär. Näme şol dindar dämi? Her 5-nji gün halkyň mescide ýygnanmagy iýminli felsefesi şundan ibaret. Mollalar şu halkyň hal ýagdaýyny bilip durmaly. Şonu çözmek için şöyle bile maslahatlaşıp bilmeli. Şonna mollalar amamla halkın içinden kalyan adam, halk bilen bile oluyor. Şonu edibilmedik molla amam ol amam değil. Oldu mu Radha? Doğru diýem. Muhammed menem ýyllanjak bolýan şu bizim mektepde okudyan muallimlara, institutda professorlara, doktorlara, yönetmen muallimlara, laborantlara, studentlara, mektepde okuyan okuwçylara, hemme gara şu ilmi bilim uğruna işleyen adamlar ýyllanjak bolýan. Şeýle bizim wagtymyz geldi. Biz şu boluwsuz bir masalaçy tartışyp bilýär. Dörtte turup çäre diýen. Näme ol? Näme çäreti? Kime göre o spektakller? Dine 2 tane Ataloğlu gerek. 3 tane. Şuları bunun näme bütün dünya kartini kökül halkı şeyli taklap bulan. Näme gerek şu atlar. Biz sizin reformalarını edeli. Häzir demokratik opozisiýaňyň reformaly şeyle gider bolan ýetişmär. Arqyn okuwlarsyňyz. Molim ýerine, student ýerine, student okumaly, bilim almaly. Öýlerin arasynda ýarışmaly. Biz ananyň 50 adamı her ýyl Oxford bilen Harvard'a berer. Her ýyl. Hökümet ýanky pulun töler. Hökümet töler, şonuň bir borjy bar. Gelen soň 5 ýyl hökümet işläp bermeli. Pul berýär ýok. Biz Oxford'dan, Harvard'dan, ulul uniwersitetlerden muallimler getirer. Biz öz muallimlerimizi şoýra iyi berer. Tercüme ýanky tertipleşme üçin şöýerden oput almak üçin ben oputum diye biz Türkmenistan içinde o bir düzgünçülükleri polis gelip okuw klavyr telefonlar var yani gerekkä şo zatlar. Näme gerek? Näme şo zatlar? Hemme bir düzgünçülükler polis bilen emhermeden gelýär. Näme
Şular gorkya şunkune Türkmenistan döwleti yok. Atalogul wezipäni bidire eýlep oturýar. Şular prezidentim de milli liderim de. Olar bolmalylar. Olar döwleti şu organyň etatyny saklap durlar. Döwleti öz postlaryny başaran oklar. Häzir şolar açyk çekildi niýe? Bunu ýykylýar öz-özünden. Halk ardalar bilen ýykýar şolary. Şol ýaly binamytlar, şol ýaly hiç şada başarmayan bir tentler, çäreçiler Atalogul. Atalogul gyýy häzir. 3 tane çäreçi bar. Türkmenistanda 3 tane çäreçi bar. Ganunlary diplomirny çäreçi, ýa-ni studentler. Okuwam ondan, ertire şolar nemede banitalarda işlemeli, poliklinikalarda işlemeli, zavod, fabriklarda, hökümetde işlemeli. Bular näme gördü? Zat görün olar. Çärden başga. Çäre baram arkadan şokra. Başga zat görün olar. Bular bizden Demirel Koreýa tap durur Muhammed ağa. Ýene dogrymy? Biz şular bir zat etmesek bolduk. Şoň üçin 16-njy ýanwarda gelmeli, biz muallimler, direktorlar, zawşlar, hemmeler velayete barmaly. Şäher ahal velayeti günü köşküne barmaly. Juma namazyndan soň boldy. Meçhide barýar, şoldan gün enterelýär. Meçhide barmasaň sen bark bilen ýerinden ýanky näme baraýmaly köşküne. Köşküne barwam biz protest edemiz o, köşküne baryp biz şul toragulary prezidente berýär. O, gara dağım, gara ödüm, sen konstitusiýaň garanti, sen döwletiň şu döwleti saklap durun. Näçe şu toragulary bolýar? Han jogap berdi, şoňa bar ýa. O protest edip atlandyrýar ýöne biz adalet gözlemek üçin barýar. Ona gözlemeden adalet gelmedimi? Gelmedi. Adalet gelir mi? Gelmedi. Sen adalata barıp ýanky ýygynyň gitmeden adalet ýok o, senden gaçýar. Adalet ýok. Paraxorlar gelip seňle ýanky paraxorlu sindirýär. Her bir türkmen paraxorluk etmäni mejbur. Sen zatka berende senin paraxor. Her bir türkmen Türkmenistanda zatka berýär. Her bir türkmen Türkmenistanda eýýär halal pullaryny haramlar soýýar. Biz etmeli şo zady. Bu normal ýaşamaly. Beýlik döwletler ýa. Konstitusiýada ýazylym biz sizden ýa bir zady näme dip size maslahat berende o konstitusiýada ýazylan bütün dünýä jar edip gelýän Türkmenistan zatlaryny goraman çağırýar. Başga çağıranda bir üýtgeç zat çağıranda ya bir wezip aljak bolup ya bir nemetçek bolup ýok ho. Biz ýolumuzy açyp bereli, kanunlaşdyraly, faýlaly ipden adam gatnaşyny içinde bizden güýçli adamlar bar. Utdun gatnaşdyn, halka hyzmat etdin. Ine bizim maksadymyz beýleki döwletlerde ýaly. Şoň üçin bize gerekkä, size gerek, siz gözlenýäňiz. Her ýeňizi çağırýar. Şu elek biz alýas şuny, çözýäs meseleni. Türkmenistan dağımya hiç var. Türkmenistan hiç şart ýanky bolmaýar. Gaýtyp düzelýär. Gaýtyp bunu siýlap başlaýar, hormat goýup başlaýar. Bir 2-3 gün regulýar hawos bolar, ondan soň düzelip gider. Bütün dünýäde şondan geçmeden bolan o. O zaman düzelip gider. O hawosam halk etmez. O hawosam MHM poliýetler gurbanlyk etdirýär hawosy. Ýöýte. Boldy. Şoň üçin watandaşlar şu zatlar bir TV gatdan berilen zatlar. Adalatly saklamak, adalet boýunça ýaşamak. Ahirde näme öňkü zamandan bäri doğun ata-babalarymyz doğun anlaşymyz adaletli borak ýaşapdyrlar. Biz näme borandyk şonu? Näme boldy bize? Türkmene näme boldy? Şonu aýtsana Muhammed ağa. Gözde Murada şu mugallimler hakynda bir daha edeýär. Gözde şu biziň hemmemizin aňymyzda mugallim diýen bir mugaddes söz. Her kimi mugallim diýenne şoňa avtomatik organizm öwrenen, şu bir hormat bilen aýdylýar. Ýöne gynansaňam 32 ýylyň içinde şu mugallim sözü Türkmenistanyň ýyrgän sözüne öwrüldi. Viziyat galýan, özüni oňormaýan, çärelere zorlayın, çağırlar zorlap alıp gitýän, pul ýygnaýan, hapa işlere baş goşýan, viziyat galyp oka bilmeýän adamlara baha goýýan, şuňa öwrüldi, şu paniýatya öwrüldi. Şu sebäpden şuňa da esasy sebäp bolanda näme?
hükümetin yani Berdimuhamedov'un döreden sisteması. Sistemasının suçnasından emedeni var. Muğullamlara dastatçına aylık tölenek ta isteyen muğullam o dini okunu üns verip çağalar okutacak olup bu şey etken işini dastoyni devlet tarafından baha verilip ve doğal derecede töler yanak sistemi yok. Şol için birinci şu zatı döredilen tebep neyme şu sistemi. Olan belkatlayın eden şu Berdimuhamedov. Şunu edebilmeyen devlet gitmeli. Muğullamla sizde günah yok. Siz mecbur edilen adamla bir sistemin dudağına geçip dudağına düşüp bedbaht marallan düşen muğullamla şunu. Şol için bir tarihi fırsat siz dastoyni muğullam adına eğer olacak olsanız hakikatten muğullam olacak olsanız halkın içinde avraylı olacak olsanız şu 5. gün okuyucularını alıp gelin de şu proteste katnaşın, şu proteste öz isteklerini de aydın, yankılı atla. Hiç dünyanın hem yerine de bağlar. Bolmayan da adam da kaytım devlet borçlu şunu etmen. Siz eğer şey bilseniz, Muğullumun hakiki hürmetini yine kaytarıp getirirdiniz. İkinci de Muğullum protest hakkındaydı adam. Ve bir tağdın organizmin esasi gerekliğini mi bolovoy çüstvet yani bir tofar problemi bolonla eyyem signal veriyor. Ağrı görünüşünde, temperatura görünüşünde, kızarma görünüşünde ve de ürünleye yani sana signalle geliyor senin son şunu liçid edecek oluyor. Protest demekle halkın ardaları metbuatlı partiyenin bulmağı şunu обществоda bir tağdın organizmin yankı veren balovoy signalları, simptomları çıkarayan dağıtlı. Eğer şu bulmasa, o tağdın organizmde, tağdın devlette. Şol için devlet öşük olsa, yuvurdun içindeki problemleri vaktini bilip, vaktini çözgüt gözde, çözgüdün tapmak için mekanizmleri tapmağa vakt veriyor. Şu sebepten istenlik обществоda. Eğer şu mekanizmle işlese devlet parafatçılıklı ösye, heminşi ösye. Problemleri vaktini çözebiliyor. Şunun için ben şu mekanizmleri tezeden dikeltecek oluyor. Bizim şu tak parmağımız şu yurdun içinde problemi var. Problemleri çözmelem ola birinci aşağıdakiyle işlenen. Aşağıdakiyle işlem ola bireyen biz meseleleri çözerdik. İnne şun hem düğü kim, elini konstitusiya koyup, Kur'an'a koyup, kasam için kim, biz şun yanına varacak oluyor. Sana biz vatanımızı, mülkümüzü, canımızı, namusumuzu tavşırdık, seninle cevap verdi. Ve devletim hükmen şuna cevap vermeli. Ve polisiyalar da, kovupsuzluk kulluklarım, şuna barayan adamla kovupsuzluğunu üpçün etmek olan esasi borçları. Şunu etmedik polisiye, cinayetkar Türkmenistan'ın konstitusiyası boyunca, dünyadaki normatifler boyunca. Şu sebepten şu harekette polisiyalar, kovupsuzluk kullukları borçlu, sizin kovupsuzluğunuzu üpçün etmek. Bollum burada. Sağ olun Muhammed ağa, yine men kadrlar bu kutluğun sizi güllenmedi. Gattor ve lakkeştiniz. Biz sizi kanunçuluğa çağırıyoruz. Eğer de siz fikir etseniz, ay hazır boyda gözüm yumuşak var ha. Dine ervetleşiyor. Senin 34 yılına. Dine ervetleşkeli. Sen bizden ses çıkan o. Biz aytmalı, reaksiya vermeli. Yine sen bir yankı 10 adam olup bir tamda oturuyorsun. Biri haramlık edip, yankı bir parvalık edip, biri sana bir hüppeçilik guvurunu edip, eşini alıp, yırtıp dağıt edip,
vurup seni itelep otursa 10 tane adam otuyor da bir yıl seni itelete daha dese seni mintum otursa. Hiç satayım ben. Görmedik sıranı. Beylekem arkadan şokrat deyip gıyır otursa. Berekella şeyteni şeylere yankı hedile diye şundan da deyip otursa. Beylekem yallaklap onun yanına gelip ay sen mala diye seni vuruyan hemmeler sen berekella sen bizim yollaşığını deyip otursa yine şu neymiş bolya. Şol iki adam neymiş ediyor şunu. Sen vurulayan adam reaksiyon olur. Yine mi oturuyorsun? Kim olur? Atalı oğluydu. Hiç kim. Halkımızın yanına hiç kim. Bir prezident postu oğlu değil. Oğluna padarka verdi. Beylekti yak millidir postu öğüne padarka verdi. Gıydam çıkıp bütün dünya öğünü reklam ediyor. Yankı meclis olacak bu. Bollu. Her gıydı meclis olsa bollu kutorlu Türkmenistan. Kim diye Türkmenistan devleti var deyip. Yok. Gurbanistan var. Bir muhayyedefler var. Bir yok o yerde. Ne yapacak? Ses çıkan yok. Neyalıkta bildiren yok. Her aydalar Murad abi neyalıkta bildiriyor, ses çıkarıyor. Yine yankı hava ba al. Şu dağıtlar bir kalçık olan doğu olmalı. Berdi Muhammedovlar, Berdi Muhayyedovlar kaçıp gitmeli. Şunu doğru mu internette? Şunu kaçıp gidiyor. Çıkıp köşkününe, ben size söz veriyorum. Köşkününe bardınız, tam öyle uçuk gidemezler. Kaçıyorlar. Yeniş bollu. Beylik halklar geldi, görüşmediler o. Köçede vuruşup, atışıp, biz şöyle barvillik bollu kaçıyorlar bunu. Bunun düğü yok, düğü çürük. Keyfine, Türkmen halkı şunu çürük diyen o. Keyfine, çürük tohum diyen o şunu. Men tohumunu devletim gene o. Hemme dağıtır korkuşup yatıyorlar. Köşkte yaşarlar her. Aşağıda yani bunkerde, aynen bunun bunkerde yaşarlar atalı oğlu. Korkup. Barya şöyle, duruyor, kaçıp yetişmişler bekliyor, galı uğru diyor, öldür büküp çıkıyor. Bollu. İş bitti şöyle bardık, iş bitti. İyiler barıp, görüşüp, bir aylap, görüşmeli olsa biz şöyle bardık, iş bitti. Türkmen'e Allah da kömek ediyor. Şöyle barıldığınız oluyor, şunu kaçıyor. Bollu. Mesele çözüldü. Demek, Meçhitten, Köşke çelli, neye çıkıyor? 6 kilometre yol yürüyebilsek, mesele çözüldü. İyiler görüşmeli olsa biz yürümeli. Çeyre katlayana da, şunun bir çeyre. Yine şunu, bir kere demokratik pozisyonu çeyre gelin deyip, haşa diye. Şöyle barıp, Meçhitten şöyle bardık, bu tordu, mesele bu tordu. Türkmenistan demokrasiya, bollu. Çoğunu, yollar açılıyor. Çoğundan başlap, türmelerdeki bir yuna yatanlar boşalıyor. Bir kepten içinde hem kredit alanlar, kreditler hükümet yapıyor, öyle. Sebep siz kredit yapılmazsanız, siz kötünü bildiniz. Kredit yapar yaltı mümkünçük dürüdülmedi. Hükümet ölçüsünü alıyor. Şöyle baranlar, yakı geroy olup, kahman olup baranlara, hükümet maddi kömek eder. Hükman tuğratta, medallar verir, maddi kömek eder. Sebep sen, dine özünde, dine çağrında, dine maşgalanda, dine dövlüdünde, ata babaların tarihi bilen, gelecek, yaşayacak adamın tarihi bilen, sen bütün dünya Türkmen tanıdın. Adaletli alıp veriyen. Amerika'da adaletli alanında konstitusyon kavramlarına şunu çelip şunun bayramını öyle yani. Senin bayramın, sen adını tutup, her yıl bayram olduğunda adını tutup aydarlar. Meriyede sapar, şul kahramançılık hareket eden son biz adaletli aldık. Adaletli yankı orkestra oynar daha dadır. O zaman prezident çıkıp sen adını her yıl aydar. Yine Meriyede sapar, köp sağ olsun. Yine Amanı Serdar, köp sağ olsun. Yine bize adaletli alverdi. Yine şulur bolon son biz şun adalet kurulabiliyat, yaşat biliyat, mümkünçlükler var deyip aydarlar o. Doğru düşünün. Muhammed ağa, indiki videoya geçelim. Yankı, men yancı okudum. Yine Türkmen halkı mektepte MMA ediyor. Yani vuruşup görüşüyor olayım. Köçe çıkıp öz hakkını görüşüp almalı olsa açık kıynak mesele. Nereden hani? Hürmetli iyileşler. Rocky. Ay. Sen elini tutun. Sen üstünde dedin tutun. Dedin ki ben senden fena.
Görüyor musun? Türkmen halkı gorkok yine orada aytmaň şuraya. Gorkok da Türkmen halkı. Türkmen halkı ýaly gahryman halk yok. Ýöne Türkmen halkyny 34 ýyl propaganda edip arkada bolmasa ýaşaýyş yok, arkada bolmasa döwlet yok, arkanyň sırty bolmasa onu urşap durmasa döwlet ýykylýar. Bir topar bir bolmajak zatlar, bir iki sany akmak, durmuşu düşünmeýän, hojalyk işlerini düşünmeýän, ykysada düşünmeýän, syýasata düşünmeýän, beýleki prezidentleriň sırtlaryny ýalap duran, vatanymyzy her bir prezident görse satyp duran adamlar. Şu propagandany ýöredip bizim halkymyzy ýalňyş ýola urutdular. Şondan bizim halkymyzy ölçmäne saýar. Bilen ok, näçe ölçmeli, näçe şunu hereket etmeli. Ine şoň üçin biz size düşünürýär. Hormatly ýerleşler. Biz arkada üçin ýene bir çäre çykmaly. Biz ýene bir molimler üçin, ýa-ni molimler diýen, gazetler, jurnallar üçin pul berip işläp, gidip işläp pul bermeliler. Biz özümüz üçin çykmaly. Bir gerek ömrümizde özümüz üçin çykmaly. 16-njy ýanwar meçitler barmaly, meçitlerden göni kiçi uly, ýaşuly, ýa-ni aýal maşgala emdirýän çagaty barynda hemmemiz gitmeli. Hemmemiz. Şeýdip biz üç alýat şunu. Indi polisiýanyň emhime guluklaryna ýülenýär. Siz halk çykanda halka hyzmat etmek üçin ýa-ni şu borja gerilmez. Sizi gurban guldan imad eden ok, sizi halkla imad edýär. Siz halka öňünde jogapkärlik. Näil şertlerde sen halka batyş et bilýän. Näil şertlerde halk uyuşup gelenler sen oňa öňünden durup bilýän. Hakyň ýok hiç şeýle. Senet konstitusiýa. Biz döwlet ýykmana barandok. Biz prezidente tora bermäne barýar. Dogry düşünün. Eger prezident tora gaçyp jogap berip bilmeýän, kompetensiýasy bolmasa ýa-da gidýän öňüne emheme polisler goýsa men ýanyma getirmäň o, men zat bilemok diýip gorkýan bolsa, onda sizem halk bolup kömek etmeli. Döwleti halas etmeli. Halky halas etmeli. Ýani dogry Muhammed ağa. Hani şu organlar boýunça da ýa-ni Doğru. Gözde vatandaşlar birinciden polisler bir zat düşünmeli. En şu atlam şapa işi Türkmenistan'ın polisiýasy, howpsuzlyk gullugy, wayenlary, pograniçnikler şular hapa işler şular etýär. En agram ýurdun içinde şulara gelýär. En halkyň içinde ýirgenilýän adamlar şulara ýurýar. Yoksa tersine şunu en yurdun içinde hormat koyulayan bir halkın kahramanları olmalı. Bir yurdun howpsuzlygyny üpçün etýän, daşary howpdan üpçün etýän pograniçnikli armiýa bolmaly. Yurdun içinde howpsuzlyk üçin üpçün etýän howpsuzlyk gulluklary, polisiýa, prokuror işgärler bolmaly. Ýöne şuň kun bizim yurdumyzda şular halkın en ýirgençli adamlaryna öwrüli. Şunam eden şu sistema. Oňa esasy nämeden ibaret? Size normal adam ýanak, ýaşar ýanak aýlyk tölenek. Sizi aýlyk tölemeni, yeter yetmez aýlyk tölep, sizi bir kanun pul gazanmaga mecbur etýär. Öz çağalaryny saklamak üçin öz halkynyň öňünde jinayet etmäge mecbur etýär. Her bir islenlik normal döwletde hukumetin içindäki işleýän polisiýalar, howpsuzlyk gulluklary we wayenlary dastoyny aýlyk alýanlar hiç wagt ola kanuny bozup halkyň garşysyna gidip halkyň ýirgenjine munasip bolup öz günni dolandyrjak bolanlar. Şu nenormal ne? Siz nitolka şuun bir tane yirgenç adamı öwrülüm. Sizin normal ýaşaýyşyňyz ýok ýurdun içinde. Sizin en neme Türkmenistan'da bir grajdanın hakkı bozulýan bolsa, iminne hukuk goraýjy edaralar haklary bozulýar. Ola 8 saat işläne, ola 24 saat işleyen. Özüm giyce unni söwürük gedýärler. Özüm namuslarını deyip söwýärler. Hem
hemmiş hukuk koruyucudaki işleyenin içindekiler ağzın nekili hapı söz. Özüm seviyerler öz aşağı nekilleri. Şol için vatandaşlar, hükümetin içindeki işleyen, kovsuzluk kullukdaki işleyen, siz dastoyna yaşamaya münasip adamlar. Siz şu profesiyen taylaptırsanız, ne için öz yurdunuzun kovsuzluğunu üpçün etmek için, halkın içinde avraylı yaşamak için, dastoyna aylık alıp, öz aylığınız bile dolu, maşgalarınızı üpçün etmek için, öz işleyen vaktinizden son, qarrağınızda alyan pensiyanız bilen özünüz dolu üpçün etmek için. Yönüşlüğün hiç kayısını şu devlet size veren. Sizin hemmeniz vaktlayınca serhoş bolyanızda en sonunda oturan yeriniz turmayın. Halkın içinde bir avrayı bolyanız. Çağalan gözünde binamız haramdadı bolyanız. Siz öz ananlayan dininize, anamıza karşı gittiğiniz. Siz özünüzü Müslüman kasap edip bilen de. Sebebi siz mecbur olayanız namaz okuyan adamı getirip önüne durup zorlap arazı çırmeli domuz etini yedirmeli. Siz şunu etmeseniz şu tadı işleyebilmeyiniz. Siz feraizi dininizi yerine getirebilmeyiniz. Sebebi sizin yokordakiniz eğer sizin mescide gittiğinizi görse, eğer namaz okuyanınızı görse sizi işten çıkarıyorlar. Sizi türmeye batıyorlar. Şol için siz hazır hükümetin içindeki hukukçuluk kulluğundaki işleyenler. Siz bir adamla ki halkın içinde bir namus, bir vicdan, öz ruhi anamızın önüne imansız, öz ananyan adımıza uyup feraizi dininizi yerine getirip bilmeyen hükümetin önüne olan kullarını öğürlen adam. Şu sebepten şu hareket, şu halkın hareketini kollap, şolun kovpsuzluğunu üpçün etmeklik sizin azat bulmanıza getiriyor. Birinci sizi halk tilap başlıyor. Birinci yol açacağınız yurtta avraylı, dastoyni, imanlı yaşamaya. Şol için gelin 5. gün halkı kollap da halkın kovpsuzluğunu üpçün edip şu şartları, şu asudalığı, şu halkın dastoyni yaşamağını, baktlı yaşamağının önüne geçen yurdumuzun bağlığını tetekilere talap veriyen ve hem bedbahtlığı bizim halkımıza şuna tedavür eden adamı gelin cinayeti işe çekelim. Siz şunu şey etseniz Türkmenistan'ın konstitüsyonuna vafalı bulunuz. Eğer yöne şunu etmeyen halkın karşısında etseniz bütün ömür siz cinayetkar. Hem halkın önünde, hem kanunun önünde, hem dünyanın kanunları boyunca. Siz adam hukuklarının karşısında gidip adamların karşısında cinayet eden adamla bol bütün ömür iyidirlanıp gelecek adam. Bütün ömür sizin tohum tüycünüz, sizin edeni işiniz için kemtirip, utanıp ve hem yurdun bedbahtçılığını şu haramdadırlardan deyip barmak bilen görkedilecek adamlardır. Şol için gelin şu tarihi günne bizim halkımızın parakatçılığını üpçün edin, konstitüsyonu bozuyanı, yurdumuzu tağlayanları aristavad edin. Bollu. Paul Muhammed Ağa, yine ben burada da dedim, hem pensiyonerleri dönüyenler, hormatlı pensiyonerler. Dedim durmuşsunuz, garip durmuşsun. Açana çelimiz garip olmalı. Yine ben size aydayınlar, siz 10% yankı indeksasiya etcek istediğiniz etmegini yöne bolmadı şu an. Yine ben size bir yankı statistikanı koyayım.
Türkmenistan'da näçe tane pensioner var? Muhammed abi gelin seyredelim şoma. Yine Türkmenistan'da statistika, ofitsialna hükümet veriyor şu statistikanı. 1628 adam, 1628 1370 tane pensioner var. Yine şular 10% talep edenler, yani 10% hayiş edenler, ünitör Muhammed ağa. 30 doların 10%'ı 3 dolar var ya. Yani 3 dolar köpölse hükümet 1628 1.628 370 bin adama 3 dolardan köpölse aylık 5 milyon var mı ya? Yani 1.678 adama takminen şunu 3 dolardan bersen, yani pensiyon indeksasyon etsen 5 milyon dolar var mı ya? Yine ünitörün arkadaş şehir 7,5 milyar yine plan yeri 450 milyon ölmetçiydin oraya arkada da ölmetçiydin. Yani Türkmen maşyalı öldürüp şöyle yani Nimet memorial çek oluyor da adına bak şöyle çok onur yani. 5 milyon olarak dolar adamın pensiyonunu kaldırmak için. Lütfen bir top 1.670.000 adam bir güne yani şu indeksasyon olmadan sonra kötülüyor. Şolary yani şolary 10% pensiyonu kaldırmak için bize 5 milyon dolar merekkel. Ondan pes gerek. Şo neden o? Şu men şunu haramlarda diyetim men okuyonu diýmeli bolýan. Serdar Berdimuhammedow şoraýaly akmak, şoraýaly biheppe, bitertip, biperwalyk edýär öz halkyna 5 milyon dolar bir obyekti gurmaýda sen. Ya bir obyekt 450 milyon dolar urunda, ýa-ni şoň 5 milyon ekonomiyetde halkyna beräýten. Yok bermeliler. Yok etmeliler. Näçe? Halkı açlıkta saklamalı. Onu halk olur bilen işleri yok. Halk gündüzü oradan görýär. Men şoň üçin size diýen. Bir günlük işini taşlap, birce gün öýlerinden soň özüm abiyede çeli işlem, okuw gidin. Abiyetden soň päpkäňem taşla, hemme adam taşla gelmetçiydi. Metçiden ýöreli iş bitti. Portfelini itiren bolsam täze portfel alyp iş bitti. Molimler, studentler, pensionerler iş bitti. 10% daha del bitse de 30 dolardan birinci yıl 200 dolar çel kaldırır pensiyon. 200 dolar şu gün yine näçe bolýar? 40 manat bolýar. Pardon, 4 manat bolýar. 4 manat dolar pensiyon. Derrew şöyle barýar, köşke şunu gaç gidýär. Wagtyn hökümet öredýär. Edil birinci 10 güne pensiyon kaldırıyor. Birinci 10 güne. O 3 dolar değil. Bu normal pensiyon olur yani. Yaşap bile yani pensiyon kaldırıyor. Bolli. Näme gerek? Bir uruşmalar, tögüşmeler. Meçhitten köşküne de baraýmak gerek. Bolli. Şoň üçin men pensionerlere öýlenýär. 3% 10% değil. Bizden pensiyonuny 800 kaldırany. 800% kaldırany. Gelin şo meçhide. Şondan ýörek gidelim. Pensiyon adam gülýäli bor. Öz başlap ýaşap bilerdiňiz. Dastoyna ýaşap, ýa-ni konky aç galyn gaza ömrüni Allahjan Hudajan size ýaş berdin. Şol ömrüňizden bir ýaşap bilerdiňiz. Onun aýlyk momy, ýa-ni pensiýa 30 dolar. Gülkünç. Sen garyplykda saklaýalar. Sen giýje güni Sowet Soýuzyny işledin. Giýje güni ondan soň işledin, döwlet galdyryp. Näme sana 30 dolar pensiýa berir ýaly? Sen ýa-ni olardan haş edip alan o senin gazanyp goýan puluny ýygyň aýtyryp berýär. Şoň wagtda sen ýa-ni pensiýa işleýän edende 80-nji ýyllarda sen näçe pul işleýän edýäň bilýärmi? 30%, 27, 15 bilen 27% arasynda işleýän edýäň. Şo ýerde 92 köpükdi 1 dolar. Häzir hasaplap görün, näçe hökümet size berir bu? Ine senin hakykal mal puluny 30 dolar pensiya bolmandan. Nirde var 30 dolar? Nirde var pensiya 30 dolar? Aydan Afrikada da yok. Nirde var? Hiç yerde yok. Bay döwletde bütün dünya alan edip dur. Biz bay, bizde hemme zatba
görünýän gelin delegatsa Türkmenistan okudya biz pullarımız nira koyacağımızı bilemok diýip 4-nji ýerde gar diýip o $30 pensiýa ýok dünýäde. Sebebi bunun halk bilen işi ýok. Bunu halky ýa-ni ählerini oklar. Biz inni almaly şolary bolly. Bizi agyrynda ýaşadyp birli bolny. Şoň üçin gelin mesjidden göni köşküne baraly tamamlady, mesele tamamlandy. Eýýam kazandy, gaýlany gurtdy, özlerine nime garaşyp durýar şöyle şolary. Kaç gidýär şolar. Kim adam noty, dogan anlaşylan çeldi. Gitjek bol. Baran şöyle ile bir söz berýär. Onun içinde pensiýa alýar. Onun içinde 8 etse pensiýa alýar. Dostojny ýaşapdy. Şoň üçin pensionerler ýörenýär. Barın, tire gerek şol. Biz bu ýagdaýda ýaşap bilenok, o mümkin näme? Biz ogurluk etbilenok. Biz ya korrupsiýa etbilenok, biz hem işlenok. O näli? Sen şu wagtda gidip ýene bir işlejekmi? Eýem işläp möşwerini berdiň sen hökümete. Bolundy. Indi hökümet taňy bermeli. Indi şu ýaly Muhammed ağa. Burada koşuk şuna. 1.628 san pensionerimiz var. $1 versen $1.600.000 gerek. $2 versen takminan $3.200.000 gerek. $3 şoň pensiýasy köpeden 10% şoň isleýän zadyny. Gölgüler 10% işleýär. Isleýär $3. $5 milyon $. Şoň gurrun ne diýär? Haramzadalar. $5 milyon bir aýtyn obyekt kurmaýda 100 milyonlap. $5 milyon halkyna beräýdi. Etmez ol. Prinsip hak baýap başlar. O Niýazyň diýşýäli. Adam zatda näçe 4 kilo gan bar, birden 4 kilo 100 gram bolsa ol başlar tartip edýär. Onu ýa meraýat bolýar diýip ýa-ki aç 3 kilo 800 gram bolsun niýe gany. Köp bolmasyn niýe? Şu ýaly haramzadalar gelip bizim döwletimizi eýlep portretlerini koyup arkada Türkmen başygy ýygydyp bizi başga ýollar tutip barýar. Durdur şunu. Bizim şansymyz bar. Häzir fokus Eýranyň fokusu şu ýerde. Tähir galsak bu näme Trumpyň fokusu bolýar. Hiç kim atyba bilmeýär, barma bilmeýär. Biz çyksak boldy. Bizimni gazanmaly näl? Beýlik döwletler ölüşüp daýy. Biz diňe ýürüş etmeli. 6 kilometr ýürep mesjidden köşke barmaly. Boldy. Uttuk şo. Bu tordy mesele. Muhammed ağa, indi söz sizden. Burada bir Muhammed'in ayarlığını var canlı. Hiç kimimde devlet doğrunu istiyor. Devlet doğrunu istiyor vatandaşlar. Bir pasajerski samolyotu alıp $40 milyon şonu täzeden nemedip içinin mebilinin adını ütködüp altından tuvalet vurduruyor. İçine altından $40 milyon şol için ödem hiç kim. Şu $40 milyon bilen 10 yıllap aladasız pencerelerin aylıklarını or börsen kalır böyle. Hiç zat, hiç yöne duran samolyot şol. Dine şun sestirazi ayarlığını eylek beylek minik gitme için fark bolon pul. Vatandaş şunu eşten adam o zaman gelip şun karşısına sesini çıkarmadı binamız büyüvecden imansız adam oluyor. Yalan morzaydım. Onu beni ötünçtü orayı. Eğer şu yalan morza. Şuna yalan ne? Onu ben sesimi çıkarmayın. Eğer doğru da olsa siz çıkmasanız binamız. Şuna sesini çıkarmayın geçseniz muallala, hükümet işgärleri, kovpsuzluk kullukları, prokuror. Eğer şuna sesini çıkarmasanız siz binamız bir kanun. Hiç zadınız doğru değil. Şol için vatandaşlar, bizim häzirki etjek bolýan zadymyz hiç bir kynçylyk ýok. Hudaý şu wagt gabat getirdi hemme fakty. Hemme dünýäň fokusy şu regionda häzir. Dünýäde inni esasy dünýäň şu wagtky bulaşyklarynyň esasy sebäbi şu Berdi Muhammed ýa-ni haramzadalar dünýäň kanuny äsgermedigi, dünýäni allak gezeni,
dünyadaki adam hukukları deklarasiyasını gödek ayak aşağını koymağından tebe. Şunu hem mekşen biliyor. Yönü önkü sistemi işleyebilmeydi. Yönü inni, şunu billile de şunu üt göçecek koy. Şol çiğnem, şu adam ayırmaklık, teyze dünyanın ütmeğinin esası prinsiplerine kabat geliyor. Şol çiğnem arkayın koça çıkın. Berdi Muhammed diyen haramda adalan sonu ünlü kutordu, inni gezbilmeye. O zaman ben yine burada belirleyecek olayım Murat ağa. Türkmen halkı korkak mı ka değil mi? Bulaşın yanaklardı etmeyeni okuyuptun mu ka değil mi? Bu halkın beylekli yanak kahraman, şu kahramançılığın hemişe görk edip gelin. Göktepen 1882 yılında görünüptü orsun koşunu geliyor hemmesi bilen. Öz kalasını koray bilen kal. Yönü bu haramdadılar 150 yıl şundan sonra şunen gök kaladı ölen şehit, vefat, öz vatanını koran, kahramançılıklı koran adamdan akıllı prezidenti şovunu, hatiri günü bellemekten çekiniyen haramdadır. Sen vatan tüygüsünü bir adamda döretecek olsan, primer Göktepen göreşi düşmanlara karşı. Şu bizim tarihimizde hemişe yatlanıp şolan kahramançılıklı hareketi bizim milli duyguyu döreden. Millilik döreden. Dünya belli olan tarih. Ulu imperiyanın önünü durup bilen hal. Bu haramzadım. Öz başta Türkmenistan'ın prezidenti Özüm Göktepen yanına kovağından son 10. noyabrı şu şehitlerin katilesi için yatlat bilenak. Görün neyle satkın adam bizim yurdumu dolandırıyor. Ve şol bizim Türkmenlerimizi Göktepeleri öldüren kalp şunu orsa hizmet ettin deyip medal verilen dikmeserdar bizde şu. Şol için siz eğer vatanı tüyleyen olsanız, eğer akıllı bolsanız, eğer şu şehit bolanlar soğukları olsanız, elinize kamalın gelin şuun, ayırın şu haramlardan. Şu sizin tohumunuza, avrayınıza, namusunuza, dininize, vicdanınıza şikayet getiriyen haramlar. Birinci şun kardeşleri gelip şunu ayırmalı. Eğer namusçun olsalar, eğer vicdanlı olsalar. Bollum burada. Yine bir ayyada yurttaşına Google deyip ya yurttaşına adımlar kuşkurmek anfattır adamları o da atacak bolyanı ha saptığını keset terpek tutmeni. Yine men o da atmak meselesini düşünen Google. Ulu hormatlanan Google. Çünkü ne Türkmen halkı oğlum için. Çünkü ne gün her ayda 150 adam şu rejimin esasında ölüyor. Daha sonra yoluna ayda neye çavarıyor oluyor? Hata edin. Niye hemen esasında şu haramzadalar ölülerine 450 milyon dolara meçhit kuruyor yönünde aşkıvat daha sonra yolunu kuran. Haramzadalar ölülerine arkadaş şehrin 7,5 milyarda koyuyor yönü aşkıvat daha sonra yolunu edemem. 34 yılda Aşgabat daha sonra yolunu umuruyla nokta. Neye çapılıyor şöyle? Neye kilometre şöylerden? Yani onu milyarlar çapılıyor gel ona. Eğer de korrupsiyonu isteyen milyarlar çapılıyor gel etmiyor. Çünkü ne? Bizim vatandaşımız mecbur daşına gidip işlep, kötünüp, soğuklap, ölüyorlar, avariya düşüp, teknik zapası yok, bez dokument, o yerde bir yerde yaşap ülk gibi oturuyor. Çünkü ne? Türkmenistan'la şu ağır yağdaydı. Mümkünçülük yok, iş yok. Alyan ailenin hiç tadı yok. Çağrının yanına günahkar yanı otursun. Hem mi dağıtlar, barın yerine korrupsiya, pul yok. Şunu namus edip, rahat edip, niyet edip 34 yıllar rak olur gibi oturuyor. Hepsi onu gönlünü tutanlar. 150 adam, başka da dağıtlar var. 150 adam ölüyor. Medisina var yani. Bir normalde doktor yok. Sana liçeyine başka dağıtlar böyle ürk gidiyor.
Näme ol gülüňi tutsak. Näme gerakna? Rejim. Çäragatna diýe 4'den märi. 1'den 4'den. Adamlar bilim alyp bilen ok. Bilim alyp bilmese bu torwam ziyatka bilen torýa da ziyatka bilen işe girip bilen ne diýär-de? Näçin o görgüli? Şu sistemany gurnap saklap durun. Gurban Berdi Muhammed. Ine 150 adam aynı ölýär. Men hataplak gördüm. Minimal aldım. Bir ýylda näçe adam ölýär? 1800. Biz oğlum içinde mi? Gülyalı vatanımız var mı? Pargalatmanımız var mı? 1800 adam diňe şu rejimin etrafında minimal ölýär. O tragediýalara hata edemok. Biz atfetsiniz bar yerlerde. Ona hata edemok. Şoň üçin biz o davat çık bolamok. Biz köçe çıkarılmadı da adamları meçitten yüremene parahat yolu yürep köşküne varanlar hiç kim ölmürler kanun boyunca. Protesta hakkımız var. Üyüşüp yürümene hakkımız var. Konstitutsiyada yazılı. Biz hiç kim ölürüm de o. Bize karşı atladı. Ülke de bir 100 adamın köp ölmüyor. O bir ayda ölýän adamın şu rejimden ölýän adamın sany köp. Biz ölüm islämde yok. Şoň üçin hemmemiz çıkaly, şöyle baraly, şol gaçyp gidýär. Mesele çözülýär. Ölüm yok. Ine şoňa biz adamlar haýyş edýär. Haklaryny dogry. Ölme de tayin olmalı. Burada näme için biz öz vatanımız üçün ölmeliler? Şu at taşır yurda gitjek bolsan sen qarz prosentine pul alýarlar. Näçe $1000 dolar. Aňyrda ölýärler, kesenler ölýärler, yurduna gidibilmäni ölýärler. Oňa ödenli ölmeli ýöne yurdum duýup göterip götmek üçin men öz vatanym üçin janymy bermeliler. Näme için onda pograniçnikledi? Näme üçin howpsuzlyk gullugy bar janyny bermejek bolsa, yurdunyň abadanlygy üçin, öz üçin janyny bermejek bolsa, onu ola näme işleýär otady? Sen her öz yurduň öňünde öz maşgalany goramak üçin hemmede tayin bolmaly. Bilemem da tayin bolmaly. Şu neçelin halkın şu da tayin bolmadygy ýöne halkın yüreğindäki döredilen gorky. Halk näme etjegini bilmediği üçin, halk özü yekim hadiyen üçin, halkın içinde şun ýany gurrunly bolmadygy üçin, ahun mollalan binamız bolan üçin, hukumet içindäki işleyen jogapkar adamlaryň binamız bolan üçin. Ondan biz Türkmenistan'a kada ettik. Kim aytya etmedi? Gelmen hemmez aydayn sana eden datlam. Inni ýöne kän mümkinçiligim var bütün halka aýtmak üçin. Men ýitiren datymy şu ýola düşün. Hiç kim ýitiren nädir? Şol üçin ýalandan biderek nemetmesin KGB'şlik, binamız haramzadalar. Öz wejdannyň, namusynyň, halkynyň garşyna gitýärler. Vatanın goramak üçin näme üçin janydan geçmeliler? Kanunlu goramak üçin näme üçin janydan geçmeliler? Namusyny goramak üçin näme üçin janydan geçmeliler? Näme öýüňe gelip gyýdyň alyp gitseler, näme zat diýmeliler? Ey binamy sen gyýdyňy medin suwdyň içinde hemme zat etýärler. Sen gyýdyňy akdyňy göge. Prezidente padar gelip berýärler, yalanmy? Eger yalan bolsa tüf yüzme diýär. Ey haramzada, sen gyýdyň Araplara satýarlar. Ey haramzada, sen aýalyny türmäge barjak bolany türmäň ahlanyklary ýatyrýarlar. Yalanmy? Şu namus üçin janyň bermelilermi? Haramzada bilerek gelip aýtýan zadyny gör. Eger şu gepden soňra meni kellen gaýrylyp aýtsaň, ýeriň aşagyna girip ölmelisin haramzada. Nimede Muhammed ağa, bu Gurbanulyň aktivistleri hem yerde adyny goýman, kliç goýup zat öýdýär. Binamız şol üçin, haramzada şol üçin diýilýär. Ferhat, ine 5 ýyl uğraşýanlar Muhammed ağa, şu neçeli, men şu Gurbanulyň ideýasyny gollap, ideýa da ýok da ýördi, boş. Ideýa ýok. Gurbanulyň gollap, bular ýazýar. Ýa-ni fake accountdan ýöne bir gerek bir çykyp aýdan ok. Ine men yankı iyilikler çıkış edip aydan ok. Yine men arkadamı golyan, zat edýän, şükür edýän, zat yok şolar. Yazılýany bar, ola men hemerler. Ya da bir ağlığı düşenler. Atanly. Men şol için aýdym, Gökdepeli şehit boluşylaryň ata babalary.
Ortlara karşı göreşip. Şonu bellemeyene korkuya haramzadalar. Binamız haramzadalar. Ular vatan ne için Amerika bey? Yani 3 gün 4 gün bundan önce bir tane ayal, Amerikans ayal, ular Trump'ın programı boyunca İspesnaslar gelip imigrantlar tutacak olanla özünü okunu oklap öldü. Aha beyget yandat bir halkı. Grajdan imigrantlara zat değil mi? Bizim yurdumuza pena getirdiler. Olan hakkı başladı yaşamaya deyip özünü okunu tuttu. Aha şola kahramanı şu yurdum. Ödem yaş gelin Murad'a. Gördüm ama gördüm. Ey binamız haramzada. Sen yana haramzada bolon için Türkmenistan'ın bar gazını ortaya da verip otuyorlar. Sen yana haramzadadan çektirip yazyan için Türkmenistan'ı hiç kim, Türkmenleri hiç yerde askermeye. Ey binamız. Sen şahit yanzadın için İran'la Türkmenleri sıylamayarlar. Afganistan'la sıylamayarlar. Ne için Türkmenler ölümden korkuyor diye. Ey haramzade binamız. Namusunu, dinini, vicdanını, vatanını korumak için canın vermeli. Oğlum Muhammed ağa, yine men yine bir belli yaklaşık olayan hazır bizde TikTok'ta efir gidip söyledi 96 adam var. Men şunun komentarlarını okuyup vereyim. Gıysa severim. Şunun bizim umum efirimiz var. Taşa biz umum efir ediyoruz. Yine mesela için yazıyorlar. Aleykümselam. Men başından okuyup vereyim. Sağ ol Murada. Okey. Selamun aleyküm. Yayın donuya. Okey. Murada Türkmenistan'ın internetini kesiyorlar. Aleykümselam. Elbette keserler. Ya korkununu kesiyor. Eğerden saylanan prezident bolsan, sen arkada bolsan, sen arkada firdar bolsan, sen o arkadalı adam bolsan, ne biçim internet kesiyor? Ne biçim korkan? Sen arkada mı? Biz de arkada yok ha. Ne biçim internet kesiyor? Bizim Fransa'dan, Kanada'dan çıkışından korkuyor. Yok. 3-4 tane aktivistin çıkışından korkuyor. Demek şu 3-4 aktivist hakikataydı ya. Sen yalan söyleyip adamlar anlatıyorsun demek. Şondan sen korkup internet kesiyen. Kılımı üstünde durursun şondan. Halkı toydurur diye de. Siz ölü halka ayağını İran veya siz kaçana çelini ölü yaşayacak. Halkı öyleniye de. Ey halk, millet, ol ölü millet bir devletler bolunda ayağa kalın. Ey okey. Okey, ay bu arada Murad'a çıkan canın umut etmeyeliğinle bu tupoy halkımız yok. Tupoy halk yok. Dünyada yok tupoy halk. Şey diyen adam akbar. Tak, samolyot uçan ton neyem etmeli? Düşündürüz. Bizim yankı videolarımızda ilgileri seyret durun. 102 adamla paylaşım efiri. Cinayetkarlar, oğullar, zalim atalı oğul Berdi Muhammedovlar dine şoları yok etmeli. 100% kaldırmalı pensiyonu. 100% değil, biz 800% kaldırmalı. Neyme 60 doları yaşap bolyam 100% diyemde. O mümkün değil. Trump günü onları cezasını verir, doğru. Bunlar kaçıp gitmeseler de bunlar övmedik gelip oturdu inni. Okey. Ağam gözüme seyredip gurlu diye de. Men efire urlayan diye beğer gurlu bilen yoksa men 2 efir yapalım birde. Yine 30 yıllar çıkarlar adamlar. Okey. Selamun aleyküm, men öğren bilgen yan bu bolacaklar. Elbette olacak. İnternet kesiliyor. İnternet kesilen nokta. VPN'e bağlı connect. Okey. 107 adam var TikTok'ta hemen de selamun aleyküm. Biz hazır YouTube'da efir yapalım. Ondan TikTok'ta da buluşacağız. Muhammed ağa, indiki videonu görelim, bir kızıklı video. Yine bizim vatandaşlarımız daşurda girip işlep kösünüyor. Yine şu daşurttaki kösünüp gören adamın yankı bir fikir var. Katı kızıklı fikir. Yine şunun için size görküdeyin neymiş şu fikri. Merhaba Türkmenler. Ana şunun bilemle gelenme onun oldu. Türkiye'de
Demirin arasından turga çekip oturana kelle ayda $1300 aylık. Hudaya şükür gowy. Yine turga gara salyan. Lavoyda yine bir yerde kovu yerde iştiydi lavolin. Geldim yine onun içinde gülüyal horlandım. Yani dayı oğlandım. Men tanayarla bilyandır. İyiden geldim ay Türkiye'de yedirdiler. Sağ olun sağlıkta var söyleyeyim. Aynen. Bu da gayret edin de ne etsek. Yine $1300 dik. Yine şuna geldik yine. Ne hiveden ne el ayağım. Ne etsek de. Siz bir geleymen, o geleymen, bir mandan vereymen, ayarlap getirdiler. Yani ne etsek, bibliye dalmalıydın ne tip orada. Bir aylığa ne ama olun, ben bir ay işleyin 5 mandım alıp ondan gitsemem oluyor. Ben 3 yaş baka gelmedim lan. 22 milyona geldim. Gülyarla, illeri yala, plansı milyona derler. Yine üstü başıma geldim yine. Mağut. Yenmem sana. Asam yatacak yermen bir çukur kadık bu sonunda yatacağım. Ne emedeyim. Ne şular ya çukur. Öyle yok. Onun şunlarla kalkıp şeyle kalkıyan da yine. Yine görüyorum. Onun mekruvan illeşir. Türk dineler katanağı var ki. Hemen salikağı yok vardı. Salyanağı varken bizde dedim. Yağlaman gazet dur. Yine şu müsaade şu mekruvan yapmalı tur var. Yılca var. Gayret edin. Böyle sağ olun. Sağ Selamun aleyküm mehruvan Türkmeni. Ne şun gidemler gelenme onun oldu. Türkiye'de demirin arasından turga çekip oturana kelle ayda $1300 aylık. Hudaya şükür gowy. Yine turga gara salyan. Dibini almalı yine şuları yaledip o edip dağıp öldüm öldürümlerde Recep gidip şunlar edip işler kazanacak oradan Türkmen sağlığı işler olayım. Bir vakti yatan gelip Türkmen götürüp bir şey edip Yine hormatly ilaçlar soňra çelle öýüňi TikTok'ta tap bilerdiňiz. Yine bizim bir vatandaşymyz hakykat aýdýar. Taşyrdy gidip turgan kraskalaap çukur gazyp çukurun içinde ýatýar. Itin bunu görýär. Para hadatman, arkadaly terdarymyza şöhrat, arkadagly şöhrat. Hudaý şükür şoluň janysa para saklaýar Türkmenistan. Para bu mena köçüde nime meydana ýatyp çukurun içinde. Näçip aylyk gadan maşgalatyny eklejek bu. Bir topar Rossiýada buruşukda ýat uslowiýa ýok, sowukda işläp ýören görgüller. Közün oň arkyny tutýanam ýok, hökümet ýok. Pasosa bir jaňat men aýlym meren oklarya bir zat bar ýok bolşýardy. Gaýdyp jaňat etme diýip ýa gaýdyp muňa töýýär. Türkmenistan. Men ýalňyja ýa-ki Liwaň adamlar bilen görüşdüm. Özbekistanyň adamlar bilen görüşdüm. Murad ağa diýär. Türkmenistanyň Özbekistana girmek gaçan sat diýär. 3 minut. Özbekistanyň Türkmenistana girjek bolsaň, kim sen näme gelýän ne milyon tora bolar. Türkmenistanyň Özbekistana çykjak bolsaň, inni diýär elektronly viza diýdiler, elektronly viza ýok diýär. Sen gitmeli ýa. Bizim doğru anlaşma şöylerde ülke diye. 3'üne yetişen de yok diye 40'ına doğrudan yetişer. Türk Aşgabat'a gitmeli. O yüzden yani kaş etmeli. O yüzden de o uçat karışmalı. Onun meşgulünü alayan. Çıktı diyen kadar atlatan şöyle barma bilmem. Pulumu toruya diye. Maskarışık değil mi şunu? Türkmenistan, Parahadatman. Şu Parahadatman var ha. Hedir İran'da da Parahadatman. Hedir Afganistan'da da Parahadatman. Hedir yankı Nime'de de Parahadatman. İran'daki adamlar turundan hedir yankı buluştu şu. Sebebi onu indi çıdayla şu Parahadatman'a. Yaşak gördüler.
Komeyni bilen parahat atmanlar. Hemme zatdan kesildiler. Ine turdular. Häzir atman bulaşar, yönü düýürler. Seredin 60-njy 70-njy ýyllarda Eýran näme ösýärdi? Sovet Soýuzynyň ýokurdy. Seredin näme ýa-ki alymlar zatlar. Şuňa akybet aparagy bilen ulaşdym. Ol gatda urdydy. Mana şu ýerde bizde Şweýçada hemme alymlar ýa-ki daşy migrantlary Eýranlar diýär. Gaty nime? Sen servisde görmersiň, awtobus türýär, guruluş goýdýar, türkmenler ýaly. Görmersiň, ýa pizza daşýar. Ýok. Hemme alymlar Eýranlar diýär. Bular gaty uly ýa-ki düşünjeli bilinler. Uly çäre gatdan ok. Dörtde turup gidip arkadagy şokrat diýip stadionda oturan ok. Hömeýnem bolsa da şoňa da näýärde? Hömeýin şonu etdiren ok çäreler. Şoňa da näýärde? Şoň üçin biz bara şurada diýmeli. Muhammed ağa, başga lazymyz ýok. Ýanky adam dogry aýdýar. Mena gaýtjak diýär. Ol ýanky gaýtjak diýip näme diýär? Näçe adamyz bar, onun meşgul mer oturýar goýuldy. Şöýden gaýtsa maşgala ýykylýar. Maşgalan bir topar maşgalary taklýar. Diňe öz maşgalat däl, beýlik maşgalaryny taklýar. Boldy delin o. Molimlara, studentlara, mektepde okuyanlara, onun enatalaryna, üniversitede okuyan profesör, doktorlara boldy maslahat durduğunu mi? Давайте нормально yaşayın. Beýlik haklar ýaly üseliň. Tupoy bolup gallyk hemme gurdan. Türkmenistanlar bilen guruluşdan ýa-ki käwak janyň awya bulan pikirleri datlary ýapyk döwletde ýaşasaň, işlat görmedik bolsaň, janyň nime diýär? Beýle de bir adamy saklap bolarmy? Sen türmede aşlyga saklasaň, sen informasiýon aşlyga saklaýan türkmenleri. Kulanyň Serdar Berdimuhammed ýürüte diýär şunu. Siz aşlykda saklaýar. Informasiýon aşlykda. İnternet kesýär. İnternetde almak VPN bolmasa internetem ýok. Ine şuraya Muhammed ağa senin bir komentar verdin şu ýa-ki ýaşlar. Arada şuň Azatlyk radiosyna bir habar berdi. Krasnoyarskda nefteperarabatuýşy zawodyň işgärleri massawy işden çykýar. Gör. Neft zavodda işleyen adamlar hemmesi bir yaman o profesional işte. Özüm Türkmenistan'ın esasi pudoklarının biri. Şun içindeki işleyen adamlara aylık töläp bilenak. Görün vatandaşlar ne derecede bizim vatandaş tağlayarlı vatandaşlar. Beriyen aylıklar diye yaşamağa yetenek, bir hepte yaşamağa yetenek diye. Şola indi masıvı işten çıkıyor. Vatandaşlar bütün urulan zavodla yatlıyor. Hem metallımı uğurluyor. Öyle bizim esası buduğumuz. Ne illa o nefteperarabatuýşy zavodun esası buduğum. Türkmenistan'a girdiği getiriyen, valyuta getiriyen buduğum. İşgärlerini aylık töläplerine özlerinin publişini aydıptırlar. Hemmesi yığınap robotçulara bilýän näme diýipdirler? Biz aylyk töläp bilemdik, aylygyny galdyryp bilemdik diýipdirler. Utanın hyjalet çekin o. Ozan şulary görüp binamyz biri gelip ýankyana ýurdu bulaşdyrjak bolýan diýär. Bütün Türkmenistan'ın goňjy bolan nefteperarabatuýşy zavod durýarny. Ulan yine bir haber suat görüp otur. Näme diye? Hükümet işgärlerini aydypdyrlar diye bankymyzky kartalarymyzy ütkedin diýip bilýän näme üçin vatandaşlar? Aylyklaryny giş törejek bolýarlar bir bahanam üçin. İkinci şu kartan çalışanlaryna pul alýarlar da şondan hem pul aljak bolýarlar haramdadylar. Görün näme derejeye ýetirdiler bizim ýurtda. Vatandaşlar işe gitme. Bir hepte işe gitmeyin. Şu yurt düzelye. Gitmeyin işe. Ağaç ötürün bir hepte bütün ömür dok dediğiniz ondan. Şunu edebilmeyen için biz köselik geliyek. Şunu edin hem medat düzelye. Bak haramzade berdi Muhammed Çöpbaşı bir zat oňurýar mı kadi pikir etme. Şun bir ýeri direği vam kadi pikir etme.
Şun en yakini duran adamları men tanayan, men mugollam şun eline hat yazıp berýärler. Şu haramzada diýip töwýär şuna. Şun eline yazıp berýän şeýle günde okamaldadyny yazıp berýän haramzada diýär şuna. Şola şunu gollarmy ka diýmän watandaşlar. Şolan hemmesi näme üçin şoň töwerenini gedip berler? Eger diýmen şey halka ýaty diýär, binamyz hemmesi bir ýaty illetini çykarana. A men näme diýim, men gyýdym kültürçülük etdim Türkiýede dedi. Düşündiriş berýänem şol. Siz çyksaňyz şolan hemmesi tarafy geçýär. Şol üçin watandaşlar, bir tarihi wagt halkymyz ýurdun içinden haýyş etdiler şonu edeýin diýip. Näçe ýyllap biz işledik. Dünýä şertleri gabat gelýär. Kanuny ýol ýurdy bu haramdadylar dolandyryp bilenä. Şol üçin bir gün parakatçylykly kanuny diýär. Kanuny daýanyp bir ýöreş etdikmi, biz bütün ömür ykbalymyz öz elimizde alýar. Indemeýle köselmeýär. Gelin vatandaşlar ýurdumyza ýeçýär. Doğru diýen Muhammed ağa, ine şu ýerde bizim vatandaşymyz belliýär. TikTok'ta ýa. Salamu aleyküm, men öğrendiğen ananyan o bozogna. Ata o bilen ananyan. Ine Livat vilayetinin kim zavodunun Mari'nin kuruluşuk zavoddoran işi durdu diye. İş durur diye bunlar ekonomikanın işini gördüler. Bunlar iktisadiyeti çok gördüler. Sebebi dine benzakolonka döndü. Bizde ölçüş yok. Bizde yani yatış var. Benzakolonka döndü. İnni hazır onam qadam orta verdi. Yine ort kontrol ediyor bizim qadamız. Ortun aşağına girdi yine de. Tekrar Putin korkuldu oyun ortun aşağına girdi. Aleksandr Nevskiy za zaslуги перед Отечеством devletin ömrünü eden işlerin için sana Aleksandr Nevskiy'in 4. dereceli medalini veriyor. Kurbanı Berdimuhamedov ve Serdar Berdimuhamedov. Öz vatanına hizmet etmen başka vatanın başka bir de dostlar vatana hizmet edip şol adamı oludun medal alıyor. Kim vatan dönüyor? Aydın anlamına. Yarın komentarida. Kurbanı Berdimuhamedov ve Serdar Berdimuhamedov öz vatanını orta satıp orsun öňünde şol vatana hizmet eden için, iň uly hizmet eden için iň uly medal alýar. 4. dereceli Aleksandr Nevskiy. Yarın komentarda TikTok'ta, yarın komentarda yani YouTube'da kim vatan dönüyor? Aktivistler mi? Biryalaklar mı şonu beyan ediyen? Ya da şonu ediyen adamlar mı? Yine men MHM, polis organları ýülenýän, suudda, prokuratura, siz vatan dönüğüne hizmet ediyen, şonun siz şolun instrumenti bolýan adamlar hökümet talamazın ýaşap bolanok talamazam. Näçe maşgalaryny eklemeli düşünýär. Şonuň üçin bet etmeli şu zatlary. Indi korrupsiýa diýenleri ýülenýär. Biz amnisti ederiz. Bir şertde. Siz halka mümkinçilik berseňiz, turup köşküne barıp Gurbany Serdardan jogap soramany mümkinçilik berseňiz, biz sizi amnisti ederiz. Biz sizi izarlamaz. Ýöne sizem goşulun. Näçe biz şu dağıtları gidiyor, şu ağır dağıtları boyun alýar. Sebäbi bizi bir adamın ömrü, bir can dünýäden uzak. Biz hiç kim ýitirjekkä bolýar. Biz öz doğun anlaşmamız bilen, yani polisde, MHM'de ve organla, bayanlarda işleyen adamlar bilen karşıdaş bolosumuz ýerine ok. Olaryň bizim doğun anlaşmamız. Olaryň köpenýär. Olar bir kanun ýagdaýda bir kanun yani görkezmeler etmeli bolýar halk çykanlar. Etmeň şonu. Etmeň. Ýöne stop ýaly, beton ýaly durum bolly. Maňa da diýmelen menem diýjekler. At diýse de atma. Hakyň ýok sen. Parahat, yararsız öz halkyny atmany hakyň ýok. Parahat, yararsız gelýän halka dubinka bilen urmany hakyň ýok sen. Ol para eline de atýar. Näme üçin ol çykýar? Döwleti ýykmak üçin näl? Döwleti berkitmek üçin ýykanlar kim? Gurbany Serdar Berdimuhamedov. Şonu berkitmek üçin döwleti ahir toň döwlet etmek üçin çykýarlar şonu. Prezidentde toğra bermek üçin çykýarlar.
Olar sen şpion edersiniz, terörist edersiniz, yeni bir zat edersiniz. Şolar en atan sen. Şolar sen doğunun, uyularyň, doğunun, jigilerin, dostlaryň ýazanyň şolar. Unutma. Sen bolmasa sen ýanyndaky. Şoň üçin sallatlara, MHM polislara, suutlara, kadiyetlere ýüzlenýän. Halkyň çykyşynda, halkyň görüşünde. Böwet bolup durma. Hiç wagt ömrüňizde şu zatlar halkyň ýadyna çykmady. Yerin aşağından taparlar wagt gelenler. Yerin aşağından tapıp seni bütün dünya havadar ederler. Sen şuraya gözlerler, bütün dünya seni gözlerler. Açık denen gözlerler. Yerin aşağından taparlar. Her kimi identifikasiya edersen, kim halka karşı giden bolsa, her kimi gitjek ýeriňiz ýokdur. Şoň üçin şu zatlara barmaly. Sizin hem problemaňyz ýet. Size de hormat koymaly. Hakykatdan hem halk. Sizin edýän işiniz adalatly bolmaly, kanunly bolmaly. Bir tane, iki tane özüni oňurup bilmeýän akmaklaryň bir kanun görkezmeli, dil görkezmesini etmeli, olar tutulyny aýdar. Bizim bol çeken adamız ýok, özünden bilmejär. Biz ýöne halka serdiň diýsek, olar öldürdir halky. Biz olar soraýar, sen niýe dedin şol halk öldürene? Näme üçin gürlemedin? Ay men näme dedim olar köpük, men näme dedim, meni öldürýär diýip aýdarlar. Günäni siz atar. Şoň üçin günäni almaň halkyň önüne, Allahyň önüne. Halky bolan, golap bilen okma, dur. Başga zat etme. Goşulma. Sebäbi senem geljeň mutkä. Aýlyklaryňyz, reformalaryňyz, şeýle bir gider bolýan, beginersiňiz. Beginim işe gidersiňiz. Köçede bolanlar salamlaşyp size hormat goýar. Häzir sizi ýigrenýär. Ine. Burada Aýdan bir toğra adamla moş samniwatsiýet ýendir, häzir halk gelmer falan nipde. Ve men şu videonu öten aşam koydum. Ve de vatandaşla teredim. Ahaleki öten aşam koydum, çağırış edip. Ve de 100.000 adam görüpdir. Ve de 1100 adam layık koyupdur. Ve inni vatandaşla teredim. Şuna terederler. Ve de nireden. Ve de 85-3% hola 85-3% Türkmenistan'dan. Görün 100.000 adamdan 83.000 adam Türkmenistan'da görüptür. Şoň 800'si Türkmenistan'dan layık koyarlar. Yani halk tayin etmeni, hareket etmeni. Şoň için bir yerden başlamağa hemme kişi şoňa garaşyp oturýar. Şoň için biziň etjek bolýan adamymyz kanuny iň ansat ýoly. Biz ýol görkezýär. Şol için mıga karşı olacak olma. Halkı ruhlandırın. Barın şota. Bir hareket bilen, kanuni yol bilen, parakatçılıklı biz akbalımızı yütketecek vatandaşlar. Hemmesinin ödem, hemmesinin. Hükümetin içindeki birinci howptuluk kulluklarının, polisiya işgärlerinin, pograniçniklerin, mugallamlaryň, ministerstwanyň işgärlerinin aýlyklaryny biz galdyrýar. Özlerini adam diýär ýana etýär. Vicdanly etýär. İşine kuwanyp gelir ýana etýär. Çağala men kakam falan ýerde işleýär diýip kuwanyr ýana etjek bolýar. Korkmany geljeginden korkmany işler ýana etjek bolýar. Vatandaşlar gelin hemme şertimiz bizim tayin. Hem dünya şerti, hem kanunçuluk taraftan, hem halk itleye, hem hükümeti dolandırıbilene. Sağ ol. Doğru diýen, inni Muhammed abi dowam edelim. Men inniki videomy okuýaň. Sen ýadynda bolsa, ine bizim Süleyman diýip bizim bir ýaş olanjymyz bardy. Sportsmen. Men şonu 3 ýarym aýlap efir edip bütün dünya ýesirdim şoň tragediýasyny. Şol küçük tragediýada biz halkyň tragediýasy okuduk. Men ýene şo kadrlary okudyň. Ondan aýtjaklarym şu kadrlar boýunça. Bu sevdim şuna. Plazma ağrının dikkatleri koyulmuyor.
Doktor. Allah, köprek bu yani yoktu. Yani. Hadi sadece getireyim. Evet. Sağ olun doktor. O konuyu sana bir kadar telefonla çağırıp soracak. Konuyu da aynı konuyu prioriye de basarım diyor geçti. Doktor de prioriye ece su nan konuyu de prioriye de basarım çağır. Temperatürü de basarım. Abi o temperatürü de kandır. İyice yaman oldu sanırım. Yine hormatly yaşar, men ýalnys Süleymanlaň ýa-ni Olunjanyň 3 gün banysada ýatyp men öňüm beýan etdim şuny. Gökdepen töweремini ýa-ni urulup şulan ulu adama vurup orgunlaryny gaýlap tek orgunlaryny şeýle gaýlap vurup şonam Aşgabatda getirip banysa aldyrman. Aşgabatdan Daşowda gidildi. Şu erbet ýollarda ağlap nime edip şöyle ilk günde 3 gün banysada ýatyp öldü şu şahs. Şu şahsyň tragediýasy bize näme öwredi? İstenik çağıramy, istenik wagt şul tohum, ýa-ni çürük tohumy ölüp. Şun ölen jaý, ölen ýeri ýöne ýatmasyn. Biz hökman görüşmeli. Ine şul paraga datmanyň aşagyny bolunmak üçin. Şu ýaly taryhlar köp. Bir topar adam gorkýa, derew emhime gelýär, jaýlap duran ýerine beýle gürlemäň, eýtmäň diýip gorkudyp. O, ölümiz sinanok, dirimiz sinanok, pensiýerlerimiz sinanok, işleyen, daşurda girip işlek gelýänler sinanok, goýgeranok, gelenler deport edýär. Şolar häzir Türkmenistan saklaýar. Bular hiç kimde sinanok, ýaşlary, ullary, studentleri 4'ten akıtıp çağırarak diyorlar. Okuçulara bilim vermeyen köfeýärler. Şu sistemany gurup taklap oturunlar, ikisany akma. Çürük tohumyň vekilleri. Bir-birini arkada. Bir-birini alawaýy serdar. Biz şu edek diýmasak, bizde alaçýar. Biz ertir size aýdarys kim näme edilýär. Saylan instrumentlary. Bize instrumentler verir. Nämet bolýar. Şu ýagdaýda nämet bolýar. Bu ýagdaýda şular samolyotun gaçkypda nämet bel biz hemme zatlar size düşünýär. Ýöne bir zat gaş edýär. Herekete girer. Bolly. Türkmen bu ýaly ýaşap bilmeýär. Türkmen herekete giremeli. Türkmenligiň görkezmeli. Biz gaçyp guturup bilmeýär şulardan. Bizi öldürýär şular. Biz şular hiç zat diýme reaksiýa bildirmän otursak, ine gördüm. Şu kunu. 91'de seyret, häzir seyret. Şu kunu. Günler gowlaşanok. Biz hökmen reaksiýa bermeli. Şoň üçin demokratik watan Türkmenistan döwleti halk hereketi we demokratik opozisiýa siziň hemmäňizi 16-njy ýanwarda meçidin öňünde garaşýar. Biziň aktivistlerimiz şoýda bolar. Sizi alk giderler, size ýol öküderler, siz dine ýüremeli. Biz 6 kilometr ýürenden soň iş bitýär. Şul atalow gaçky diýär, ho, şu halk bir urdan ýürep başlada gaçky diýerler şular. Biz şöyle bardyk, yeňiş. Ölmem yok, atawym yok, kılışmam yok, zadam yok, yeňiş boldy, şo. Bu tordy. Türkmenler bir ok atman bütün dünýäde mysal bolarlar, rejimini ýeňip bildirlerdi. Bolmasa biz demokratik ýaly rejimi bilýärmi-de. Ine Muhammed ağa, senin bir jemle şuňdan biz efir uturaly. Men ýene bir näçe ýa-ni bir ýyl berdi. aýdyň sözsüzden. Böyle burada benim hemme Türkmenistanlılara açık olan bir mümkinçilik, bir şans adı. Hemme de çoğat kavat geldi. Şol için dine bizim isleğimize bağlı, bizim aygıtlarımıza bağlı.
Biz eger şu hareket ettik, biz yurdumuzda iyi çıkıyor. Biz güçdarlı, imanlı oluyor. Biz inanmayla hiç vakit yurdumuzda hiç kime talatmaya, özümüze hormat koyduruyor. Daşar yurtta kösenmeye, öz geleceğimizi doğru üpçün edebiliyor. Şol için inanmayla yurdumuzda şun yanak tragediyalı hiç vakit kaytarmar yanak şart üretiyor. Gelin vatandaşlar şuna aktif katnaşmamız bilen, şu hareketi kollamamız bilen, daşar yurttakiler öz kardeşlerine can edip, şu videoları yayradıp, şu akılını gurrun edip yurdun içindekiler bilen, şu harekete aktif katnaşmamına men çağırıyor. Gelin vatandaşlar bir hareket bile şu beladan yurdumu dindirelim. Sağ olun vatandaşlar. Sağ olun Muhammed abi. Tanrı yakasın. İlgilenmişlerine halka verilen maslahatlarına hürmetli iyileşler bizim ayrıtlı elimiz geliyor. Deyin bize bak. Gelin 6 kilometre yürüyüp bütün ömrümde bahtlı toylar, sadaklar verip diyelim hiç yere gidip buluşulup olman. Türklerle buluşup ederler Türkmenistan'da. Bu yer bağ yaşar. Bizim geleceğimiz katılıyor. Güçlü. Biz bu zatları münasip. Biz bunu yaptırmışa münasip değil o. Pensiyonerler arzu ediyor. $3 pensiyası köpürler yani. Masrafçılık. Ondan cemi 5 milyona kolay dolar vererek şunu hükümet tap bilen o. Masrafçılık değil mi? Şunun için sizin hem mağdi 16. yanvarda öne çıkıp çağlarını bilen, enatalarını bilen, bağlarını bilen, ata bağlarını bilen, Moğollarını bilen hem mağdi çıkıp elimizde alışıp yani bir ellerimiz alıp öne köşke taraf yani. Köşkte de sana atalığı cevap versin. Ne yapıp biz pensiyamız alan ne yapıp daşarıda gitmeden ok. Ne yapıp konvertasyada nokta bir topur studentler kösünüpüyor. Bulmasa adamın pulu var. Türkmenin manadının kümmü diyor. Konvertasyon. Değil mi? Şunun için şu işten impeachment edip konmalı. Bunu manadı Yok diye şu an burada gidiptirle diye yok diye şu an yurtta bilmeyen ben. atalı olmuyor. O şu an gurruna köp şey akıllı. Bunlar bir başlama kaçarlar inşallah. Ben Şu an yok diye de bilmeyen ben kalar. Utaş bir niyetmeni. idarlap doğrusu biz de hükümette işleyen adamlar bağ idarlap doğrusu görürüz inşallah. Yöne gitti gitmedi biz uyuşup koşkuğuna barmalıyız. Bütün dünya gül kölmeli. Biz yendik. Onun kaç gideni bize gerek yok. Biz yendik deyip biz şunu uluslararası verdi etmeli bütün dünya. Şunun için koşkuğuna barmalı. 15. yanvar bu tordu. Biz almalı şuları. Menine haberler var. Doğun anlaşı çimadan notuyor. Kimde kim kaçık diye yetişti. Bunu koyuyorum o hiç kimi. Bile kaçak değil. Ben doğun anlaşlarına yüzleneyim. Urvanı verdim Muhammed'e. Yok oğlum Türkmenistan'da. Biz sizden bidar. Günlavat yağlı, maşenlikler, beyleki doğunlar, çüyrük kol, nazar yağlı. Biz tappalar seni bütün dünya. Bütün dünyanın kıvrak tappalar seni. Yok oğlum. Kalp sizden doydu. Kurbanın ve Serdar Bey Muhammed bir tutuk etmeli. Boyu vermeliler şoları. Kaçmalılar şoları. Biz yerin aşağından tapmalı şoları. Son için gidirmeyen. Yanına akrana. Sallahatlar. Gidirmeyen şunu. Kim şunu gava verirse ulu bayrak var şunu. Gavan şoları. Bize şoları gerek. Bütün dünyanın önüne gül koymalı biz şoları. Gavan şoları. Yine şeyde Muhammed Arsum'un efiri bu torları. Doğru. Hocam ben her TikTok'a girmeli, TikTok'ta da ben devam etmeliyim. Doğru Murat Hem abi. tavanın inip kepleşikleri çelli hoş tavanın. 16. yanvar hem ben adı ütkiye tayar olun. Ütkömenin etaası aktörler sizdir.